veyran eyledi. Garip göwnümiň binasyn gör pelek veyran eyledi. Allyryp gollun namysyn kalbymda arman eyledi. Hakdan bize döwlet gelse, ýyglan gözler oýnap gülse, miskinler ýurt gadryny bilse, ýürekde hicran eyledi. Mert ýigit bolsun gardaşyň, bolmasa hiç galmaz başyň. Aýyp tapyp bil sırdaşyň, ýyllere aýan eyledi. Atı gerektir mertleriň, erse ady ýok gurtlaryň. Bakça, sarayly ýurtlaryň, jaýyny meýdan eyledi. Magtym guly, akly çaşan, sözläp gidermi gartaşan, daň seher çagy arlaşan, peleňler seyran eyledi.